Gysgaça zat tabşyraýyn. Bismillahirrahmanirrahim. Medine Münewwere janyna Allahümme salli ala Muhammetden başlap okyň. Näme Alla okysaň Muhammetde bolsun o-da salawat bolýada. Medine janyna salawatdan başlap okyp berme. Aý bir täde bir doga okulýar bir täde şo salawat okyp ber. Mekke Mukarreme janyna-da inşallah. Subhanallah, welhamdülillah, we la ilahe illa wallahu ekber hemişe tesbih köpräk sanalýar. Oňam bir wagt telefon mobaýly barmy ýa? Bar. Mobaýly bolsa ugruny öwret, sadaja etip işletsin. O taýda Kurany Kerimi başarsaňa köpräk oky. Ýok okyman gyn bolsa diňle. Hawa. Ýa gözden ýüregiňe barsyn, ýa gulakdan ýüregiňe barsyn.